Aziz gadyrly hormatly myhmany muazzezler! Uzak we ýakyndan yhlas bilen Allah Tagalanyň mukaddes we mutahhar öýüne namazy jumany ada etmeklik üçin we Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň Siratu sawanihu zindeginamalaryny we taryhy yslamyny diňlemeklik üçin teşrif getiren muhlis mutedeýin musulman byraderler Assalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bahaýr inşaallahul aziz bul mejlisimizde muhtasaran Siratu Resulullah we taryhy yslamyň 32-lenji bahşy, 32-lenji sabagy huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Imamul Muazzinin Hazreti Bilal-i Habeşi razyýallahu taala anhunyň musulman bolan wakyasy we onuň musulman bolmaklykda, iman getirmeklikde gören teklif-u muşakgatlary, gören azaplary öňki mejlisde huzurlaryňyzda beýan bolup, amma natamam galypdy. Haly ýörniki şol wakyany galan ajzalaryny huzurlaryňyzda piş etsem. Aziz kowumlar, taryhy yslam we sireti Resulullah we sireti sahabany mutaly'a etsek we ony eşidip görsek, malum bolýar ki, biziň pygamberimiz Allah Taalanyň mahbub we söwer pygamberi, pygamberleriň ahyrkysy, Allah Taalanyň tamamy pygamberleriniň serdary, Serdary du jahan, Seýýidus sakaleýn, Imamul kybleteýn, Muhammedi Mustafa, Ahmedi Mujtaba sallallahu aleýhi we sellem, ba awazy belende aýdyň sallallahu aleýhi we sellem. Biziň bu söwer pygamberimiz dini islamy ki Tamamy ynsanyýetiň dünýä we ahyretde nejatyna we kamýaplygyna sebep bolýar. Bul dini yslamy neşr etmeklik üçin we munuň muhabbetini ynsanyýetiň kalplarynda peýda etmeklik üçin we bul yslamyň baýragyny Dünýäniň künju-kenaralarynda buland-u bala etmeklik üçin Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem 23 ýyllap teklif tartdylar. Zähmet çekdiler. Gan dökdüler. Bedenlerini zahmy etdirdiler. Gijeler ukudan galdylar. Musapyr boldular. Wetenlerinden firar boldular. Ählu-öwlatlaryndan aýryldylar. Kysma-kysym teklipleri, zähmetleri, azaplary diniň ýolunda çekdiler ki, Resulullah sallallahu aleýhi wesellemiň Döken gözýaşlary we döken ganlarynyň berekedinden we olaryň zahmy bolan mübarek we mukaddes dişleriniň berekedinden we olarynyň zahmy bolan bedenleriniň berekedinden olaryň gije-u-gündiz iýen we içen Ajy, teklifli, zähmetli, muşakgatly gamlar iki gije-u-gündiz ol gamlar berdaşt et ýyrtylar. Şonuň berekedinden bu gün bizlerge din ýetişdi. We sahaba-i kiramlaryň döken ganlarynyň berekedinden, sahaba-i kiramlaryň beren gurbanlyklarynyň berekedinden bu gün bizlerge din ýetişdi. Muny Kalplaryňyzda, dil-u-dymaglaryňyzda her kança puhta we mähkemläp oturdyň ki, din bizlere mugt geleni ýok we din arzan tamam bolany ýok. Köp ganlar töküldi, köp gurbanlyklar berildi, Köp aýallar biwe boldy. Köp bela sahabanyň awlatlary ýetim boldular. Köp bela jowanlaryň jowanlygy gurban boldy. Bul din bizlere mugt geleni ýok, baýat ki muny mugt elden bermesek. Tort rupiýa maly dünýa diýip bul dinimizi elden bermesek. Dehkançylyk diýip, tijaret diýip, masrufyýeti güzeran we masrufyýeti dünýä diýip dini elden bermesek, dini mähkem tutsak aziz kowumlar. Dini yslam bizleriň nejat u kamýaplygymyzga dünýä u ahyretde zamin. Her kimiki dini mähkem tutdy, yslamy mähkem tutdy, Kurany mähkem tutdy, ol şahsyýetiň özi dünýäniň zindeliginiň her her şobasynda bolsa kamýap bolmaly. Ol nejat tapmaly. Ol moýsefit bolsa hem kamýap, ol jawan bolsa hem kamýap. Ol baý bolsa hem kamýap, garyp bolsa hem kamýap. Aýal bolsa hem kamýap, erkek bolsa hem kamýap. Alym bolsa hem kamýap, awam bolsa hem kamýap. Padyşa bolsa hem kamýap, raýat bolsa hem kamýap. Her kimiki dini yslam üçin gan berse, jan berse, jowanlygyny gurban etse, zindegisini yslama mutabyk aýlandyrsa ol ynsan kamýap bolmaly, ol ynsan nejat tapmaly. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Hudaý nahasta bilaks, eger haýsy bir betnesip ynsanyň özi, haýsy bir bedbagt ynsanyň özi, haýsy bir jowab-y moýsefidiň özi Hudaý nahasta özüni dinden uzak alsa, yslamdan uzak tutsa, özüni Kuran-u hadysdan uzak tutsa, Huda we Resulyň ahkamlaryny arkasyna taşlasa, bäş wagt namazyna pabent bolmasa, tijaratynda, dehkançylygynda, karubarynda, muamelesinde, muaşeresinde Kuran we hadysyň kanuny bolmasa, Kuran we hadys dini yslamyň ýolundan ýörimese, ol nakam bolmaly. Ol halas bolmaly. Ol taba bolmaly. Gerçi onuň lekaha dawary bolsun, gerçi onuň kuwwat-u takaty bolsun, gerçi onuň mansab-u çöküsi bolsun, gerçi onuň moýsefitlig-u ruly bolsun, ähli-awlatlary bolsun, ýüzha-ýüzha jürip ýerleri bolsun, ol ynsan nakam, nakam, nakam bolmaly. Allah nejat bersin. Amin diýiň bu awazy bilen. Hezreti Bilal-i Habeşi razyýallahu taala anhu bu awazy belent aýdyň hemmeleriňiz razyýallahu taala anhu bul bir ýagşy dua sahabalaryň hakynda Allah olardan razy boldy Allah olardan hoşnut boldy ehtiraman olaryň adyny tutan pilläsinde razyýallahu taala anhu diýmeli belent awazdan aýdyň razyýallahu taala anhu. Garaň, mutawejjih boluň! Hazreti Bilal-i Habeşi razyýallahu taala anhu olar bir garyp şahsyýetdiler. Olar bir ajiz insandy. Olar bir musafirdi. Olar bir guldy. Ykdysat lihazyndan süpürdi. Kuwwat-u takat lihazyndan zaifdi. Kowm-u ilagadarlyk lihazyndan hiç kowm-u garyndaşy ýokdy. Wa, istiklaliýet hem özünde ýokdy, mustakyl şahsyýet däldi, belki, ýene bir ynsanyň tahti tasarrufynda guldy onuň özi. Garypdy, miskindi, amma wagtyky musulman boldy. Dini yslamy mähkem tutdy. Resulullah sallallahu aleýhi we sellemge. Ummat boldy. Taby we permanberdar boldy. Gerçi her rakam teklipleri gördüler, teklipleri berdaşt etdi. Gurbanlyk berdiler, gan dökdüler, jan berdiler, bendihanada esir boldular, duşmanyň dürrelerini we gamçylaryny iýdiler. Amma sabyr etdiler, berdaşt etdiler, Allahtalyň rahmeti joşa geldi, Jennetil Firdawsdan onuň aýagynyň sesini çykarýardy, Subhanallah diýiň bawazybir. Öňki mejlisde eşitdiňiz hemmäňiz wakyalaryny. Eger bizler hem Hazreti Bilal-i Habeşi razyýallahu taala anhu ýanak dinimizde, islamymyzda istikamat etsek, gurbanlyk bersek, zähmet çeksek, bäş wagt namaz, muazzini Allah, Allahtagalanyň jarçysy mesjitde kygyran pilläsinde karobarlarymyzy goýup we teklif-u muşakgatlaryny berdaşt edip mesjide gelsek, maňlaýlarymyzy öz Perwerdigarymyzyň huzurynda seždä goýsak, Ahad, Ahad diýip öz Rabbymyzy ýatlasak, Öz Perwerdigarymyzyň dininiň terakyýaty üçin mesjid-u medreselerden difa etsek, jany we maly gurbanlyk berip hemkarlyk etsek, inşaallahul aziz, Bilal-i Habeşi şekilli bizler hem kamýap bolmaly inşaallah. Allah Taala nasyp etsin, amin diýiň mawazy bilen. Hazreti Bilal razyýallahu taala anhu köp zähmetler çekdiler. Amma istikamat etdiler. Sabyr etdiler. Berdaşt etdiler. Şol jähetden her kimiki musulman bolsa, musulmançylyk ýolda ýörejek bolsa, ol adam sabyrly bolmaly. Ol adam berdaştly bolmaly. Ol adam howseleli bolmaly. Ol adam teklif-u zahamatlary, bäş wagt namaza gatnamaklyk üçin, zekat bermeklik üçin, mesjid-u medresä hyzmat etmeklik üçin, yslamyň baýragyny serbulent etmeklik üçin her nawaý muşkulat we musybatlar üstüne gelse berdaşt etmeli, taki kamýap bolar ýanak. Bul däli ki, Iýmeli ýerde, içmeli ýerde, asaýyşly ýerde we rahatly ýerde bolsa bizler musulman bolsak, teklipli ýerde, zähmetli ýerde, harçly ýerde bolsa bizler gaçsak, muňa musulmany kamyl diýilmeýär. Ol ynsan kamyýap bolup bilmeýär. Ol ynsan Hazreti Bilal-i Habeşi razyýallahu taala anhu bilen jennetde mulakat edip bilmeýär. Allah Taala hemmelerimizi sahaba-i kiramlarga tabedar aýlandyrsyn amin diýiň bawazy belent. Muhammedur Resulullah sallallahu aleýhi we sellemge ummaty hakyky aýlandyrsyn amin diýiň bawazy belent. Hazreti Bilal razyýallahu taala anhu Umaýýa bin Halaf diýen Pygamberlerimiziň sersaht duşmanlary, Islamyň sersaht muhalyfinleriň birisidi Umaýýa bin Halaf. Ibtidaýy wakyalaryny öňki mejlisde eşitdiňiz. Wagtyky Hezreti Bilal razyýallahu taala anhu musulman bolandan soň, bularga her now'i wadalar berip, targyb we teşwikler berip gaýtarjak boldy, amma islamdan gaýtmady. Soň tahdidi şuru etdi. Syýasat berdi. Syýasat-u tahdid bilenem gaýtmady. Soň jeza bermekligi şuru etdi. Azap bermekligi şuru etdi. Amma musulmanyň kalbyna wagtyky iman dahyl bolsa, onuň özi maly dünýaga ferip iýmeýär. Onuň özi merdimiň elanat we tabligaty suuna gitmeýär. Şeýtanyň we şeýtanyň leşgerleriniň duşmany yslamlaryň tabligaty su'lerine gitmeýär. Ol aldanmaýar. Muwahhid ki çu ber paýy rizi zereş, we ger tigi hindi rihi ber sereş, umid-u hiraseş nebaşet zi kes, hemin est manaýy tewhid-u bes. Muwahhiddi Hezreti Bilal-i Habeşi. Muwahhid diýip oňa aýtýar ki, Allah Tagalaga ýekge we ýegana perestiş etmeklik, Allah Tagalany ýekge we ýegana tanyp, oňa ybadat etmeklik. Has Allah Tagalany özüňe mabudy barhak tanyp, Tamamy ybadat we bendegiňi has Allah Tagalaň ryzalygy üçin etmeklik. Ana ol adamga muwahhid diýilýär. Muwahhid diýip ol adamga aýtýar ki, kalby imandan doly bolsa. Muwahhid diýip ol adamga aýtýar ki, agza-u bedenleri kalbyndaky iman-u towhidine taby bolsa. Ol adamyň ýüreginde şu rakam gaýraty imany tapylmaly, onuň aýagynyň aşagyna tylla dökseňem ol namazdan galmaýar soň. Aýagynyň aşagyna tylla dökseňem. Bu gün bizler aýagyň aşagyna tylla dökülmeklige o ýerde goýuň. Bir rupiýa kemaýy kerdimiz üçin jemaat terk, namaz terk, ybadat terk, bazarlarda, mal bazarlarda, gallamandaýlarda, köçelerde entireşip namazyň wagtyny ötürýärler. Anda-sanda nefer tapylýar ki, bäş wagt namazda, namazyň wagtynda mesjide hereket etýän bolsa. Jemaat bolup duran wagtda garap görseň bazaryň jem-joşlugyna hiç bir halal gelen ýok. Sahabalaryň ýüreklerinde imany rasyhdy. Hezreti Abdullah ibn Umar razyýallahu taala anhu aýdýar, Bular köp göşenişinsiler, köp bela bazara çykybam ýören ýokdular. Bir gün peýşin namazyň wagtynda bazara baran ekenler. Görse, bazarda bir nefer ýokdy, subhanallah diýiň bawazy belent, sahabanyň imany tybyl. Bazaryň güni Beste şäherde Medinäniň tamamy şäheriniň köçelerinde bir belagata ýeten ynsan tapylan ýok. Dükanlar bent, söwdalaryň üstüne käle taşlanan. Köçeler haly, dükanlar haly, söwda ýok, bir nefer bazarda tapylan ýok. Haýran galdylar ki, bular nirä gitdikä? Pikirine geldi ki, namazyň wagty bolan. Wagty ki mesjide bardylar, görseler mesjit jowkdar jowk dolan mesjidiň özi. Ketde-u kiçjik, juwan-u moý-sepit, baý-u garyp hemmesi namazyň wagtynda bazary goýup, tijaratyny goýup, marketini goýup, muamelatyny goýup, tamamy söwdasyny goýup mesjide hazyr bolupdyrlar, Subhanallahyň bahawazy bilen. Boldy aziz kowumlar, mu'min-u muwahhidiň sypaty. Biziň pişwalarymyz sahabai kiramlaryň sypaty. Bu gün bazara garap görüň, namazy jemaat bolup dur mesjide, mesjide garap görüň, bazara garap görüň, soň bilersiňiz kança mykdar iman barlygy musulmanlaryň kalbynda. Gördüler ki, bir azraklar namaz okyp, nefil namaz okyp ýatylar, ýaly parza muntazir bolup durlar. Bir azraklar tesbih sanap otyrlar. Bir azraklar Kuran tilawat edip otyrlar. Bir azraklar nefil namaz okyp otyrlar. Bir azraklar täret edip otyrlar. Subhanallah diýdi. Gözlerinden ýaş jary boldy. Aýtdy ki, Mana şul pygamberiň sahabalary ki Allah Taala muny Kuranda taryp etdi. Rijalun la tulhihim tijaretun we la beýun an zikrillah. Allah Taala arşdan elan etdi ki, meniň pygamberimiň sahabalary şu rakam bagaýrat, şu rakam baiman ki, bularyň tijaraty, dükany, karobary meniň ibadatymdan alyp galan ýok diýip Hudaý Taala arşdan taryp etdi Subhanallah diýiň bawazy bilen. Indi bizler pikir edeli ki, şol tarypa bizlerem laýykmy ýa dälmi? Eger laýyk bolmasak sabak alaly aziz kowumlar, aziz myhmanlarym, aziz moý-sefitlerim, jawanlarym, bizler Hudaý Tagalanyň duşmanlarynyň nauzubillah tabedarlary we olaryň perzentleri däl. Bizler Hudaý Tagalanyň söwer dostlary paýgamberler Muhammedur Resulullah We hemçenan sahabai kiramlar we Hazreti Bilal-i Habeşi razyýallahu taala anhunyň perzentleri we olaryň muttabeýinleri baýat ki şolaryň ýoluny bizler mähkem tutsak. Allah taala hemmelerimizi muwaffak etsin amin diýiň. Hazreti Bilal razyýallahu taala anhu iman getirenden soň owwala-ha ýagşylyk bilen gaýtarjak boldy kapyryň özi. Hojaýyny kimdi? Aýdyň Bawazibele, Umaýýa binni Halaf. Wagtyky Hezreti Bilal-i Habeşi aýtdy ki, Men ýaňy hakykaty tapdym. Ýaňy öz Halyk-u Malikime ýetişdim. Men ýaňy öz Rabbymyň yşk-u muhabbetini kalbyma dahyl etdim. Meniň kellämi aýlajak bolma, men gaýtmýaryn bul dini yslamdan diýdi, Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Soň tahdid etdi ki, seni öldürerin, seni bend ederin, seni daňaryn, saňa jeza bererin. Hazreti Bilal razyýallahu taala anhu aýtdy ki, her now'i azap we muşakgat seniň eliňden gelse, ijra etgin, amma men dinimden gaýtmýaryn diýdi, Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Soň jeza bermekligi şuruw etdiler. Dürreläp urdular. Wardar berýärdiler. We günortanyň yssylarynda Medinäniň rigzarlarynda çägelerine çykaryp, çarmyh edip daňyp goýýardylar we garnynyň üstüne ketde-ketde daşlar goýýardy. Hezreti Bilal razyýallahu taala anhu Ahad, Ahad, Ahad Allah Taalany ýatlap, Allah Taalanyň zikri bilen, Allah Taalanyň yşk-u muhabbeti bilen bul azaplary özünden def etýärdi. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Barha taraky berdi. Bul zalym Wagty ki, Hezreti Bilal razyýallahu taala anhu öz dininden gaýtmady, munuň barha zulmy, gahru-gazaby joşa gelip, munuň özi biýanka gullaryna aýtdy ki, munuň endamyna demir kälä giýdiriň, demir kälä giýdirip yssyda goýuň, ta ki munuň endamynyň göştleri gowrulsyn diýdi. Demir kälä giýdirip goýdular. Bazy hem Hezreti Bilal razyýallahu taala anhu imanyndan gaýtmady. We namazygeriň wagty bolan pilläsinde rowaýatlarda gelýär, Gaha şul Mekgäniň bibaş-u biserperest oglanlarynyň eline berýärtiler arkan daňyp, muny süýräň diýerdi. Hezreti Bilal razyýallahu taala anhuny Mekgäniň köçelerinde sürýärdiler. Boýunlaryna ýük dakyp sürýärdiler. Aýaklaryna ýük dakyp sürýärdiler. Birazrak gödekler o taraba tartýardy, kafyryň gödekleri. Birazraklar bu taraba tartýardylar. Olaryň mübarek ýüzleri zahmy ýetýärdi. Mübarek bedenlerini jagal daşlar syrek gitýärdi. Amma bazy hem Ahad diýip Allahny ýatlaýardy, Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Gäha, rowaýatlarda gelýär, düýä dakýardy diýer. Arkany boýnundan dakyp, düýä süýretýärdi wagtyky oglanlar ýadandan soň. Düýe süýräp gelýärdi köçelerden aýlap. Amma Hezreti Bilal-i Habeşi din-u imanyndan gaýdan ýokdy, Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Allah Taala hemmelerimize şu rakam pugta we rasyh we mähkem iman nesip etsin. A, zaif iman we çala imanlardan iş gurşalmaýar, ta wagty ki iman kalpda rasyh bolmasa, iman mezbut u mustahkem bolmasa, şu rakam iman kalpda kawy bolsa, her newi muşkilatlar gelse soň aňsat bolmaly. Hiç ynsanyň imanyna zilzile getirip bilmeýär. Bil-ahyra şul azaplyga sabr-u istykamat edenden soň Allah Tagala synap görýär öz bendelerini. Allah Tagalanyň rahmeti joşa geldi we Allah Tebarek we Taala öz namaýandasyny muna nejat bermeklik üçin iberdi. Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu taala anhu bir gün haýsy bir zeruraty bolup şol köçeden ötüp barýardy. Bularyň gulaklaryna awaz geldi. Aglap Allahny biri ýatlaýar. Soradylar. Aýtdylar ki, Umaýýa binni Halafyň Bilal diýen bir guly, şony wardar berip urýarlar. Ony yssylarda goýýarlar. Huwa ol Ahad, Ahad diýip, Allahtagalany ýatlaýar, ol Muhammede iman getiren diýdi. Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu taala anhu gygyrdy Umaýýa binni Halafa. Bul çykyp geldi. We aýtdy ki, Ala tattakillaha fi hazal miskin hatta mata anta. Eý zalym, eý Umaýýa binni Halaf, sen Hudadan gorkjak dämi? Seni ýaradan Halyk-u Malik bar, ki seniň üstüňe hem onuň kudraty bar her nöwi azap bereýin diýse. Şondan gorkjak dämi ki bul miskin-u garyp bir ajiz adamga bu rakam azaplar berýärsiň? Haçanaça sen muny bölüp gynap ýörjek diýip Hazreti Abu Bakr Siddik şo diýdi. Umaýýa bin Halaf aýtdy ki, Owwal hem şuny ýoldan çykaran sen we seniň hemdiwalyň Muhammet diýdi. A, eger sen halasaň, menden şuny satyn algynyňda sen nejat beragaý diýdi. Eger meniň elimde bolsa ýa şu şikenjede öler, ýa dininden, imanyndan gaýdar diýdi. Eger sen rähimli bolsaň, şuny satyn al-da azat et meniň elimden diýdi. Köp pul dostdy. Dünýä dostdy. Harisdi. Bahyldy. Allah Tagala Kuran Şerifde onuň mazammatyny beýan etdi, Wa amma men bahila westagna we kezzebe bil husna fesenuýessiruhu lil usra. Ol bahylyň tegäri özüm sazlaryn diýýär. Şu Umaýýa bin Halaf barada nazyl bolan şu aýatyň özi. Bahyllyk etýärdi. Maly dünýäge harisdi. We Allah tebarek we taaladan gorkan ýokdy. Maly dünýasine magrurdy. Biperwalyk etýärdi. We kezzebe bil husna. Islamga tekzip etýärdi. Pygamberge ýalan diýip aýtýardy. Jennet we dowzah we ashaby kitaba munkirdi. Fesenuýessiruhu lil usra, Allah Tagala eýlan etdi ki, ol bahylyň, ol zalymyň öňünde men jähennemi teýýarlap goýdum diýdi. Nauzubillahi min zalik. Allah nejat bersin. Amin diýiň owazy bilen. Wa ma ýugni anhu maluhu iza taradda. Allah Tagala aýtdy ki, bul meniň dostuma Hilal-i Habeşige ki azar berip zulm edip otyr. Bul wagty ki meniň gahru-gazabyma, azabyma giriftar bolasa, Wa ma ýugni anhu maluhu, munuň maly soň nejat berip bilmez muňa diýdi. Döwleti sermaýasy nejat berip bilmez muňa diýdi. Bul moýsefitligi we serdarlygy muňa nejat berip bilmez. Wa ma ýugni anhu maluhu iza taradda, wagty ki Hudaýtalaň jähennemine ýykyldymy, Hudaýtalaň gahru-gazabyna ki ýykyldymy, muňa maly-dünýasy nejat berip bilmeýär soň diýdi. Men munuň jezasyny özüm bererin diýdi Allah Taala. Bu zalym hadysda aýtdy ki Abu Bakr Syddykga, sen eger rähimli bolsaň, al-da azat et, maňa şunuň kyýmatyny ber, puluny ber, men goýbereýin diýdi. Hazreti Abu Bakr Syddyk razyýallahu taala anhu aýtdy ki, Kança berjek diýdi. Ol zalym aýtdy ki, Seniň bir guluň bar diýdi. Adyny Nestas diýer. We ol Hazreti Abu Bekr Syddyk razyýallahu anhuň guly, köp bir daýaw bir çälak guly bardy. We oňa ijaza-i tijaret hem berip goýandy. Özi tijaret edip köp bela pullaram jemländi, köp dirhem u dinarlary hem bardy. Şahsy pullary. We köp bir edermendi, amma musulman däldi, iman getirmändi. Umaýýa ibn Halaf aýtdy ki, Şol guluňam berseň, üstüne pelança teňňedem berseň, men bul Bilaly saňa bereýin diýdi. Soň azat etýorsuň, nämiş etseň özüň et diýdi. Hezreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu aýtdy ki, Bul-ha arzan sawda diýdi, Subhanallah diýiň bawazy bilen. Bar şo guly hem saňa berdim, aýdan puluňy hem şo saňa berdim, maksat şuny goýberseň bolýa diýdi, Subhanallah diýiň bawazy bilen. Hezreti Bilal razyýallahu taala anhu munuň elinden aldy. Ol kafir guluny getirdi-de teslim etdi. Wa aýdan puluny hem teňňeleri hem berdi. Hezreti Bilal razyýallahu taala anhuň elinden tutup, muňa tewella tesella edip Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna alyp bardy. Ýa Resulallah, men Bilal-i Habeşini azat edip geldim diýdi. Subhanallah diýiň baba diýdi. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem böküp jaýlaryndan turdular. Hezreti Bilal-i Habeşi razyýallahu taala anhu gujaklap aldylar. Onuň maňlaýlaryndan öpdüler. We Hazreti Abu Bekr Siddik aýtdylar ki, Eý Abu Bekr, kança aldyň? Ýarym kyýmatyny men berjek, meni hem şerik et şul söwdaňa diýdi. Subhanallah diýiň bawazy beren. Seniň bu söwdaňa Arşda Allahnyň özi hoşluk etýär. Ýetdi gat asmanyň perişdeleri hoşluk edip begenip otyrlar seniň bu söwdaňa diýdi. Subhanallah diýiň bawazy beren. Allah Taala Sure-i Wel-leýli iza ýagşany Hazreti Abu Bekr Siddigiň şul sawdasyny taryf edip nazyl etdi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Malum boldy ki, aziz kowumlar, sahaba-i kiramlar köp teklif gördüler islam üçin, din üçin. Mal gurbanlyk etdiler, jan gurbanlyk etdiler. Bu gün inşaallahul aziz bizler hem bahaýr diniň ýolunda din üçin sawda etsek, Jan bersek mesjid üçin, gan döksek mesjid we medrese üçin, mal bersek mesjid we medrese üçin, Kuran we hadys üçin, ulema we tulabalar üçin, diniň hyzmaty üçin, garyp we ýetim we misgin we biweler üçin wagtyky bizler mal masraf etsek, jan bersek, gan döksek, şu rakam bir. Wa ýetdi gat asmanyň perişdeleri hoş bolup bizleriň hakymyza dua etmeli inşaallahul aziz. Subhanallah diýiň bir awaz edip. Şol jähetden hemmeleriňizden muaddibana haýyşym şul ki aziz myhmanlarym, aziz moýsefitlerim, aziz komlarym, jawan-u nowjawanlarym, sabak alaly, sabak alaly, pend-u nesihat alaly sahaba-i kiramlaryň taryhyndan, Muhammedur Resulullah pygamberimiziň taryhyndan, Bilal-i Habeşi imamul muazzinin, muazzinleriň serdarynyň taryhyndan sabak alaly, ta ki bizlerem kamýap bolarymyz ýanak. Allah Taala hemmelerimiz öz zindeliklerimizi sahaba-i kiramlaryň zindeligine muwafyk etmeklige towfyk we hidaýat nesip etsin. Wa ahiru da'wana elhamdulillahi rabbil alemin. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim. Wa tub aleyna inneke entet tewwabur rahim. Allahumma sellim dinena we sellim imanena we zeýin ahlakana we sebbit akdamana wansurna alel kawmil kafirin. Wa sallallahu taala ala haýri halkihi Muhammedin we alihi we ashabihi ecmain bi rahmetik.